Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Aşgabatda dikilmegi göz öňünde tutulýan türkmen alawaýynyň heykeliniň töwereginde soraglar barada söhbetdeşlik geçirildi. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we eseginçi Hudaýberdi Haly gatnaşýar. Esas söhbetdeşlige geçmeden ozal gepleşigimiziň başyny Azatlyk radiosyna 25-nji noýabrda göz öňünde tutulýan alawaý heykeli barada berilen habar dinläliň. 25-nji noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň hemde vilayatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny video şekilli iş maslahatyny geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Maslahatyň gün tertibine beýleki meseleleri bilen bir hatarda Aşgabatda dikiljek heykeliň täze taslamasy girdilipdir. Paýtagtyň häkimi Şahmuhammed Durdulyýew ýakyny prezidentiň dikkatyna hödürlenen türkmen alawaýynyň heykeliniň täzeden işlenen görnüşini görkezdi. Türkmen mediasyndan ma'lum bolşuna göre 15 metrlik heykeliň soňky görnüşiniň öňküsinden tapawdy. Itiň heykeliniň aşagynaky götörtmäniň ýüzüne türkmen alawaý diýilip ýazylypdyr. Şeýle-de ozal ak reňkde meýilleşdirilen götörtmä çägesi renk çaýlypdyr. Türkmenistanyň ahal teke bedewleri bilen bir hatarda alawaý itlerini milli buýtonç hökmüne garalýar. Synçylaryň aýtmagyna görä türkmen prezidenti olaryň wagt edilmegi ugruna tagalla edýär. Resmi metbuata görä täze heykel öňümizdäki ýyl ulanmaga beriler. Onuň gurulşygyna döwlet büdjetinden göýberilýän serişdäniň möçberi aýdylmaýar. Biz gepleşigimizi türkmen ýazgysy we eseginçi Hudaýberdi Haly bilen gurrundeşlik arkaly dowam edýäris. Hudaýberdi Aşgabatda türkmen alawaýynyň heykeli dikilýär. Siz muňa daşary ýurtda ýaşaýan türkmen milletiniň bir wekili hökmüne öz şahsy garaýşyňyz nähili? Bu soragdan soň ýazyjy we eseginçi hökmüne bu barada siziň garaýşyňyzy haýyş etjek bolýan. Her bir döredilýän we her bir edilýän iş bir maksat bilen edilmeli-de. Şol jähetden men alawaýyny hem üçin ýadygärlik dikilýändigine düşünüp baramok. Men şol döredilçek heykeliň suratyny gördüm, nähil boljakdygyny, onsyňlap gördüm. Ýöne menne hiç hili bir täsir galdyrmady. Sebäbi her bir edilýän iş bir maksat bilen edilmeli. Edil şunkun alawaýy şolar ýadygärlik dikmegiň näme geregi bar? Eger ol dikilýän, ol şol bolşuny bolmaly. Onda bir hiç hili many mazmun ýok. Türkmen bolmagy öwrenmek kitabynyň awtory Ýewraziýa boýunça ekspert Victoria Clement goloýda Fransiýanyň France 24 neşrine beren interwýusyna türkmen alawaý barada şeýle diýipdir. Türkmenistanyň territoriýasy ymykly türkmendir diýen düşünjäni beketmekde alawaý döwleti ýardam berýär diýipdir. Alawaý türkmen çäginiň türkmen ýyp kesgitlenmegine nähili hyzmat berjay edýär. Döwlet mundan nähili peýdalanýar? Öňkü döwürde ýagny garaşsyzlykdan öňkü döwürde diýilen mesele goýulmaýardy, diýilen mesele de ýokdy. Muman alanynda it bir adamyň ýollaşy, adamyň ýanyna şeýle funksiýa bilen aýdylmasa, it adamyň dowasy, kişigem şeýle adamyň dowasy, ol nähilidir bir adamyň ýaşaýyşyna, durmuşyna kömek edýär, ýardam edýär. Ýöne ol itler ähli ýurtlarda, ähli halklarda bolupdyrlar. Şonuň bilen birlikde türkmeniň öz iti bar, beýleki güjüklerim bar elbetde, diňe alawaý däl. Ýöne aýratyn onuň näme hyzmatynyň bardygyny men bilmedim. Ýöne goloýdy. Mundan bir näçe ýyl öň Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow alawaý itlerini harby maksatlar üçin ulanmaly. Şerket goraýjylarda barlyk punktlaryna we beýleki ýerlerde alawaý itleri bolmaly diýip aýtdy. Hudaýberdi ekspertiň sözüni ýene bir gezek gaýtarmaga ruhsat beriň. Türkmenistanyň territoriýasy ymykly türkmendir diýen düşünjäni beketmekde alawaý döwlete ýardam berýär diýipdir tarihçi ekspert. Indi milli häsiýeti boýunça çemeleşýärmi bu ýerde ekspert alawaýytyny, milli türkmen milletine mahsuslugyny üns merkezine çekip şeýle çemeleşýärmi siziň pikiriňizçe? Heykeli dikmek boýunça geçirilen maslahatlarda da türkmen metbuatynyň ma'lum bolşuna görä onu milli häsiýetler jemlenmelidir diýen söz gaýtalanýar. Şu nukdaýlardan milli häsiýeti, türkmeniň milli häsiýeti, türkmen alawaýyna nähili jemlenen, şunu diskussiýa etmäge mümkinçiligimiz barmy? Hudaýberdi. Bar, elbette bar. Sebäbi soňky döwürde
Türkmen döwletini milletçilik güýçlenýär. Türkmenistanyň häzirki tutýan territoriýasy diňe türkmenleriň yeridir. Türkmenler hut şol yerden ösüp çykdylar, şol yerden kemale geldiler diýen pikir öňe sürilýär. Niýazow döwründen başlanypdy. Şoň bilen birlikde de häzirim dowam edýär. Häzirki Türkmenistanyň çägini oğullan ahire Türkmenler ýaşapdyrlar. Şolaryň mallary Türkmeniň bolupdyr. Meselem Türkmen gara mallary diýilýär. Başga bir milletin gara maly bolup bilmedi bizde. Ýöne şonu da şol gara malyň öňüne de Türkmen sözüni goşýarlar. Onuň Türkmeniň aty diýilýär. Ahal tek atlar bolsun, ýumut atlar bolsun, şolar Türkmeniň aty. Türkmen diňe öz aty bilen oňupdyr. Şoň bilen birlikde Türkmeniň arawaýy, Türkmen it meselesinde de başga bir itleriň görnüşini däl de eýsem diňe öz itini ulanypdyr. Türkmeniň öz iti bolupdyr. Şol çäk Türkmeniňki şol ýerde diňe Türkmeni häsiýetli bolan, Türkmeni milli bolan wagtlar ýaşap gelipdir diýen pikiri öňe sürýärler. Men pikirimçe ondan diňe şeýle netije çykarmak mümkin. Ýöne her bir ýerde halklar garşyk, belli bir derejede garşýarlar. Egerde biz Sowet döwründäki iň soňky ilat ýazyny alsak 89-njy ýylda bunda Türkmenistanyny Beş sany Ýaponlygynyň ýaşaýanlygyny aýdypdylar. Ýaponlum bar eken Türkmenistanda ýaşaýan. Beýlik halklar barada asla gurrun ýok. Ine inni bolsa şonuň ählisini diňe türkmenleşdirmek maksady bilen şu ideýany öňe sürýärler. Onu döwletiň milletçilik wagtynyň bir parçasy, bir bölegi hökmüne garap bolýarmy? Elbetde, hut şol bölek hökmüne garap bolýar. Hut şol nukdaý nazardan olar alawaý içine çemeleşýärler. Hudaý berde, alawaý itiniň näme aýratynlygy bar? Bu barada ilmi taryhy açyşlar barmy? Şol barada gurrun etsek. Türkmenistanyň özüni soňky döwürde bolaýmasa, men ýerki döwürde şeýle açyşyň bardygyny bilemok, eşitmedim. Ýöne Sovetler döwrüne SSR'ň çägine girýän bu orta Altaýda şol ýerlerde gaty köp türki halklary ýaşapdyrlar. Şoň bilen birlikde türki halklaryň bir bölegi şo ýerden häzirki Türkmenistana tarap göç gaýdypdyrlar diýen gurrun bar. Kırgızstanyň üstünden, Gydalgumyň üstünden, soňra da Amderiýadan geçip Garagum çölüne ýerleşipdir diýilýär. Şol Altaýdaky Pazyrlyk diýilen depe arkeolog taýdan açylanyny şo ýerden dünýädäki iň gadymy halynyň bölegi tapyldy. Şol haly bölegi häzir Ermitajda saklanýar. Şol halynyň göllleri Türkmen halysynyň göllerine gawat gelýär. Has taky aýdanynda Günwatar ýomutlaryň halysynyň naşlaryna köp gawat gelýär. Şol ýerde Derbede göl bar, beýleki göller bar, gaty meňdeş gelýär. Şoň üçin dünýäniň alymlarynyň köp bölegi Pazyrlykdan tapylan hala Türkmen halysy diýip ad berdiler. Şonuň bilen birlikde şo ýerden alawaý itiniň kelle çanagy tapyldy. Demek it şu döwürlerde de milletin hojalygynyň ýanyna, öýüniň ýanyna ýaşapdyr, milletin goloýuny bolupdyr. Meniň bilýän maglumatyma görä iň ýerki maglumat Altaýdaky Pazyrlyk depesinden tapylan alawaý itiniň kelle çanagy bolmaly. Şolar ýaly gadymy kelle çanak Türkmenistanyna häzir içinde aýan edildimi? Ya da yok, men onu biljekdäl. Ýöne Ilymy Çeşmede Pazyrlyk depesinden tapylan itiň kelle çanagy geçýär. Şonuň bilen birlikde de alawaý itiniň gaty gadymy itdigi aýdylýar. Arheolog çeşmelerde de itin adam oğlunu eldekileştiren ilkinci hayvanı da gaydılya. Hudaý berde, adam oğlu iteyi görýär, onu doğutga saplaýar. Siz bir näçe daşar ýurda seýahat etdiňiz, başga ýurtlarda heykeli dikilen hemde milli boýutunja öwürlen haywanlaryň heykellerini gördüňizmi? Hawa gördüm, bar heykeller. Ýöne bizden tapawutly, meselem ilki bilen Rim alsak, Rim şäherini esaslandyran iki dogan, Romul bilen Rem. Şol iki dogan padşanyň garawyna duçar bolup derýa atylmaly diýilýär. Rim şäheriniň içinden bir derýa geçýär. Ol derýa kä joşýar, kä tetelýär, şeýle hem daşkynly hem gaýtgynly derýa. Bir iki çagany şol derýa atýarlar, olaryň bagtyna suw çekilip, olar ýalpap ýerde galýarlar. Şol iki çagany riwayaty görä bir möjük emdiripdir. Möjük şol iki çagany halat edipdir. Rimde şol möjüğün şekli bar, şonuň aşagyna ýagny möjüğün
gardynyň aşagynda da 2 sany çağı var. Gatyr bu ýadygärlik tolgundurjy ýadygärlik. Beýleki bir ýadygärlik Pompei şäherine degişli. Pompei şäherine biziň bilişimiz ýaly bundan 2000 ýyl öň güýçli vulkan atylmagy zerarly dägirt uly helakçylyk ýüze çykdy. Indi ýene bir basym 50 ýyldan şol helakçylygyň ýüze çykanyna dogry 2000 ýyl bolýar. Pompei helakçylygyny bir it çağany bagyrynyň aşagyna alypdyr. Ýagny çağan üstüni öz göwresi bilen büräpdir. Şonu örtüpdir. Şol iten çağa da daşy urulyp galypdyr. Şol daş ayan edildi. Bir gatyr tolgundurjy zat. Ine şolar ýadygärlikler var. Ýa-da eger umuman bir sumgat derejesine seredilenme, meselem Dagystanyna durnolaryň ýadygärligi var. Bir mazaryň üstüne goýulan durno. Bir adamyň 5 ogly bar eken. Şol ogullarynyň 5-si fronta gidýär, ilkinji ogly Moskwaň geçegini ölýär, şeýdi ikinji ogly, üçünji, 4-nji ogly ýoğulýar, 5-nji ogly Berlinne 45-nji ýylda ýoğulypdyr. Şol habary şonuň atasyna aýtmak üçin baranlaryna gelýän adamlar görüp, şol adam ýüreginden tutup ölüpdir, ýoğulypdyr. O şu 5-nji oğlunyň ölüm habaryny eşitmedinden öňünçe ölüpdir, ýoğulypdyr. Şol adamyň madarynyň üstüne 5 sany durnanyň şeklini goýupdyrlar. Ol bir gatyr ýöneköy, bir ol altyna çaýdynam däl, ýa bir mermerem ýok, o taýda ýöne demirden ediläýän durnalar ýöne aşa tolgundurjy bir göz ýaşyny saklamak mümkin däl. Şol ýadygärligi görenden soň bizim döwrümizdeki Dagystanyň dünýä ýerli şahyry Resul Gamzatow durnalar diýen eserini döretdi. Şol durnalar diýen eser esasynda da kompozitor Jan Frenkel durnalar diýen aýdymy döretdi. Olam şeýle meşhur boldy, häzir içinde meşhur. Ine şolar ýaly haýwanlara döredilen heykeller var. Ýöne ol bizim adawaýymyzdan büyük götür başgaça. Olaryň ägirt uly many mazmuny var. Olarda näme üçin döredilen bu arada bir ägirt uly taryh var onuň aňyrsyna. Ýöne häzirki adawaýda ol bir ýöne boýlan şekil ol. Başga hiç ýyl o taýda duýgu da ýok, maksadam ýok. Ýa-da şol ýadygärlik haýsydyr bir taryhy fursaty, bir taryhy öwürlüşi adamın ýadyna salanok. Eger biz Rimdäki Romul bilen Remiň emen möjegini görsek, köp radiýatlýar. Ýa-da şu Pompeýdäki iti görsek, çağany bagyrynyň aşagyna alyp ýaşyryp duran iti. Ol bir itin ägirt uly wepadarlygy, bir insana bolan ägirt uly wepadarlygy. Ýa-da durnalar. Olaryň hersiniň aňyrsynda bir ägirt uly taryh bar, adam zady şeýle uly tolgundurup bilýän. Hudaý berdi, indi gepleşigimizi Aşgabatdaky heykeller baradaky umum gurrun döşük bilen jemlesek, Aşgabatda Oğuzhan Gorkut ýaly mifik şahsiýetleriň heykelleri köp, ýa-da Alawaň ýa-da türkmen bedewleriniň heykelleri bar. Ýöne näme üçin anyk şahsiýetleriň, meselem ýakyn taryhyň anyk nusuluk şahsiýetleriniň heykelleri üns merkezine ýa-da gün tertibine getirilmeýär. Meselem Aýdaly Gurban Nazarydiowyň heykeli bam ýok, anyk bilemek ýöne Ilham parkynyň heykeli dikilen şahylaryň arasyna barym bolsa, onu ýalňyşmasam ümsüm dikip muny bir näçe hepdelap maslahat etmediler. Ýa-da beýlekler barada da şeýle. Näme üçin anyk şahsiýetleriň heykeli az? Bizde heykeli diklerlik şahsiýet azmy ýa-da heykeli dikilmeli şahsiýetlere gadyr ýokmy? Bizim bir gynançly tarapymyz ýa-da betbaglygymyz diýsegem boljak. Bizde şahsiýet bolmaly däl. Türkmenistanyň häzirki Türkmenistanyň şahsiýet bolmaly däl. Şeýle ilkinji bar bolan şahsiýetleri Niýazow aradan aýyrdy, ýok etdi. Ine soňkularym şeýle bolup gidip ötýür. Ilham parky barada aýdylanma ýa Ilham şeýilgähi barada aýdylanma. Men onu gördüm şeýilgähi. Ol ýerdäki ýadygärlikleriň ähilisi biri-birini meňzeş. Olarda da bir many ýok. Many ýöne bir hatyra ýadygärligi diýmesem, ählisi bir elden çykan ýadygärligi meňdiýär. Barsy. Hiç bir biri-birinden ütgeşik däl. Meselem Kerim Urwan Nefes bir aýratyn şahyr, Urwan Nazar Eriýew bir aýratyn şahyr, ýa-da Ýylgay Durdy bir aýratyn şahyr. Şol ýerde Aşyrberdi Kurtun ýadygärligi bar. Ol bir aýratyn adam, olaryň her biri aýratyn adamlar bolupdy. Ilham parkyna şol aýratynlyk ýok. Iň gynandyrjy tarapy bizde mundan öň Gaýgysyz Atabaýewiň ýadygärligi bardy. Şol ýadygärligi ýok etdiler, gitdiler, ýumurdular. Nedirway Aýtakowyň ýadygärligini ýok etdiler. Bizde bar bolan şahslara döredilen ýadygärlikleri de ýeke-ýeke ýok etdiler. Sebäbi bizde şahsiýet bolmaly däl.